Şuunlar Livap vilayatında politsiyanın yol gözöwçülüğü gulluğu awtolog sürjülörnün köçe yol hereketiniň düzgünlerini berjay edişine gözöwçülüğü güýçlendirdi. Sürjüler yol politsiyasynyň diňe düzgün bozonlary däl, eýse köçe yol hereketiniň talaplaryny berjay edýän raýatlary hem dürli bahanalar esasında jerime ýadyandygyny ya ýa-da olary para bermäge mejbur edýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 19-njy ýanwarda Sewitden maglumat berdiler.

yol polisiýasyny görse bolýar. Olar esasan ýasty dep we lewap taýhan bilişikleriniň türkmenawa şäherine barýan gary ýolun ugruny durýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Gurun edilýän ýolun tas ähli bölegünde awtologun tiýdiliginiň sagatda 40 kilometrden ýokary bolmaly bol däldi. Barada ýol belgileri bar. Elleri radarly polisiýa işgärleri ulagyny 40-dan sähil ýokary süren sürjüleri hem saklap, olara 50-70 manat aralygynda jerime ýazýarlar. Ýol polisiýasynda tölew terminaly bar. Sürjü terminal arkalı cerimanı natel görünüşte töleb bilse undu onun sürücüluk Şahadat naması elinden alınma yarı bank kartında pulu olmadık sürücüler onundan son palanın edasına barıp cerimi töleb sürculuk şahadat namasını izine alıp bir yerler deyip Levaplu sürücü nim şerte gururum ber yönü polite işerleri 50 manat para beren sürclere hiçili cere salınmaacaklığı ne hem aydiyarları sürücülerin tasdiklamaına göre köp adım cei tölemek üçün yol para polisiyasına gidip inçimi sağıtlap vaqt sarp etmeng deregini para bermeg saylavalyarı. Polisiya dini köçö yol hereketinin düzgünlörünü bozonlar dəl. Eysi yoldan geçip bariyan əhli ulovlar saklayar və dürlü baxanalar esasında sürcülörü cerimi tölümə ya da para bermə mecur ediyar. Olar əhli ulovları yekimə yekə saklap, sürcülörün alkogol içip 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 olorun ağzını barlayarlar. Eger sürücü spirti içki içmedik ve onun ähleritmi namaları düzü bolsa, onda onun aptiyeçkasını, kimerini barlayarlar. Ya da ulogun dasy hapa dip zerime yazyarlar. Köp sürücü ulogunun hapa däldigini düşündürmäge çalışýar. Ýöne ýol polisiýasy ulogun hapa bolmasa da onun renk solup dip zerime yazyar. Ya da para talap edýär. deyip levaplı sürücü belledi. Iri İğri şahlı malları ya da beyyleki yüklürü da yaşayan olu yüklovların sürcülleri şu günördü özlerinin çerce Türkmenavat ağrlığında birmeli oyan günddelük parasının müçörünün 200 manada yetyen dina her no okutttakı yol politasına 10-20 manaat ağralığında para verip barmalı yerini yetrsin deyip levavaplı yüklow sürücüsü ayttaaya sürücüler dürlü Baanalarıen özlerinden para alınmağına ngellelik bildir yerler yönü arzularını dinilecek resminiň ýokdugyny hem belli ýerler. Habarçymyz bilen anonim şertde söhbetde şolun polisiýa iş ýerleriniň birnäçesi bolsa, özleriniň ýokurdan berilen yerine ýerine ýetirýändigini aýdýar. Her bir yol polisiýasy günnä 30-40 sürüjä jerimi ýazmagy ya ýa-da olardan şol meçberde kifarany almagy borç edildi. Bu günnälik plany dolmadyklary işden çykarylmak howp awanyar. Dip yol polisiýasy anonim şertde bellidi. Adatlyk baýdylanlar barada Sewitin yol polisiýasynyň komentary alyp bilmedi. Европа Parlamenti Merkezi Aziya Varada Krizalyusatyny sesleriň köplügi bilen kabul etdi. Onda sewitini ýurtlary adam hukuklary boýunça halkara bors namalaryny ýerine ýetirmäge we Evropa Birleşigi bilen ýakyndan hyzmatdaşlyga çagyrsy edilýär. Dokument ritm taýdan Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aýzy boýunça strategiýasynyň kesitlemesi diýilip atlandyryldy. Tetwirilsik Ýewropa Parlamentiniň 17-nji ýanwarda geçirilen plenar mejlisinde boldy. 543 deputat ritmi namanyň kabul edilmegini goldady. 42-si garşy, 44 deputat kim tet bermekden saklandy. Hasabat boýunça esasy çykýan Daşary işler komitetiniň adyndan Germaniýa deputat Karsten Lukke boldy. Европа parlamentinde ses berislikden soň Luke sosial ulgamda täze hyzmat tarap täze ýollary tapmak biziň özür ýany yani geosiýasy şertlerimizde üren wajypdyr Onun ýazdy. Onuň hasabatynyň esasy özüni bütün dünýä we täwitleýän geosiýasy üýtgeşmeleriniň barsynda Yevropa Birleşigi bilen merkezi aýda hyzmat daşlygynyň mümkinçiliklerini we kynçylyklary teljermekden ibaret bolup durýar. Resmi namada Merkezi yurtlarynda adam hukuklarynyň köpçülikligini bozulmagynyň zogapsyz galdyrlandygyna alada beýan edilýär. We giňimler hem adam hukuklarynyň durly bozulmalary baradaky ay aýdylýan aýplamalaryň garasy hem düýpli barlanmagyna çağırys bar. Hasabatda soňky ýyllardaky raýatlaryň hukuklarynyň köpçülikligini bozulmalary bilen utgaşyp, ençeme adam helakçylyklaryna getiren wakalar ýatlanylýar. 2020-nji ýylyň ýanwar aýynyň başynda Qazaqstanda bolup geçen köpçülüklerin protestleri we onuň ýa-ni döwran pitneleri togtatma üçin ýurduň häkimetleriniň berk täherler ulanan dogaýnyktalýar. Seýle hem Täjikistanyň daýalyk Badaqsan awtonom oblastynda pamirlilerin protesti bilen baglanyşykly häkimetleriniň geçiren lehimsiz täherleri Özbekistanyň düzmündäki Qaraqalpaqstan awtonom respublikasyndaky ozgolonlaryň güýç bilen ýatyrylmagy we Gyrgyz Täjik terhedindäki çaqnysyklar bellenýär. Resmi namada Merkezi Aziz yurtlarının hakimetlerine ähli siyasi tutuklary azatlygy goýbermek barada çağırs Adam hukuklaryny goýrujy aktivistleriň aýtmagyna görä, Türkmenistanda Ömürzök Umurkulyýew, Murat Düşemow, Murat Üwezow, Mansur Mingelow, Nurgeldi Halykow dagy siyasi täbäpler ýetasynda tutuk edilendir. Kararda iň ýapyk ýurtlaryň biri bolan Türkmenistandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy ilhinç dilip Kararda jurnalistlerin, bloggerlerin, adam hukuklarynyň goraýjylaryň we raýat zimmetiniň aktivistleriniň ýerlenmegi barada aladalar beýan edildi. Häkimetler kanuny taýdan bolaýmaly söz azatlygyny täklendirýärler. Sultanda döwlet korrupsiýasy we zorluk tutumlar barada gurrun edýänleri ýalan maglumatlary ýaýratmakda, ýigrenji oýurmakda, ekstremizmde aýpladylar. Seýlehem dokumentde bellenýändigine görä, Merkezi Aziýada artmagy, para horlog ve klipta kratyanın giyinden yayramagı dövlüte bolun ınnama gaçıryar. Raetleri dövlüt kulluğuna bolun hızmattan mahrum edip ıqtıtadi üsüsü hayalladiyar. Merkezi Azian hükümetleri çayakten çıkan korrupsa garsi görmeli deyiliyar. Freedom House kurumasının 2023. yılda dünya azatlıgı varada kasavatında Merkezi Azi dövlütlerinin bəsitidde erkin dəl. авторитаризимны дейліп кет хитинильяр. 2023-yilin bütün dunyai metod azatdiğinin indiksi, Merkid Aiza da media azatdiğinin yaqdayinin duyibli yaramadla sandiqini verdi. 19-nji ýanwarda Russiýanyň Başgardystan Respublikasynyň paýtagty Ufa-da ýüzlerçe adam dört ýyl tutulgy aktivist Fayil Alsinowa goldowny äsgär etmek üçin toplandylar. Alsinow 17 ci ýanwarda etnik ýigrenji öjüktürmekde günäli tapyldy. Sol Purtat Baýmak şäherindäki Tudyň binasynyň daşynda minlerçe adam aktivisti goldap demonstrasiýa geçirdi we polisiýa bilen çaknaşdy. Протестсйлар башкорт дилинде айдымлары айттылар ве олору гозукчылыгы дип турын полициядан ара анын дасыстырмау үчүн халыкы гүраб тан сеттилер. Олор полиция уфанын Салават Юлайев meydан сасында дингэ кезеленчетмэге келэндiklerне айттылар. Мугарамыздан полиция 10 дан хим асы адымы таклады. Олоруң арсында Башкортстанын байдыгыны көтүрип турон bir эркэк киси ве аркасында кара халык, ягъни адити халык, эмма qara xalq diimiqi angla jan yazgini yerlistiren bir yas den bar. Bu sözdüzümi Alcinov'n isimde ulanuldu. Derin öpçülör bunu kemsidi ciddi piyasetlendirdiler. Yoxso aktivistin özü ve onun qolda bu söz sözdüzümünün qadili tercimisinin ulanulmağını talab edibdiler. Demonstrantlar saklanan 4 protestinin oturdulan polizia ulogunun ungunu bövüt bolmağa tinanstilar. Nitijede kanun gorujulary bilen kiçi yaqalasma döretse de, polisiýanyň ulagy saklananlar bilen sebiti terk edip bildi. Mundan bir gün öň Baskartistanyň polisiýasy ruhsat berilmedik jemgyýetçilik toplanmalaryna we ýörüşlerine garşy duýduryş çap edip, munyň kanuny bol boljakdygyny aýtdy. Resmi maglumata görä, 17-nji ýanwarda Baýmak şäherinde Alsinowyň goldowuna geçirilen ýörüşe gatnaşan üçin 19-njy ýanwarda 17 adama 8 gündən 15 günə çelini tutuqluq verilibdir. Alsinovun sinovun bilen bağlı yağdaylar 15-nji ýanwarda dartlanyp başlady. Sol gün Baýmak şäheriniň suwdunda Al sinova hukm çykarylmaly 5000 töwereg adam binanyň dasynda jemlenipdi. Emma suw hukmy 2 gün ýa-da 17-nji ýanwarda minglerçe adam ýene-de suwdun binasynyň dasynda ýygnandylar. Al 4 ýyl türme tutgulyk berilenden soňra polisiýa bilen çaqnaşyklar döredi. Kanun gorujylar protestçilere zor bilen daratma üçin rezin durwelleri, göz ýaşyrdyjy gazy, sensiledijy granatlary dagy ulandylar. <laughs> <laughs> Baskartastan ritmileri hadisede 40 adamyň Sultanda polisiýanyň 22 isgärdiň yaralanandygyny aýtdylar. Alsinov garsi deringe we paskartasta aning kemil tarafindan goldunlyan lideri Radi Khabirov paslatdy. Ol aktivisti etniki yigrenji ozukturmakda, seylede hukumat garsi protestirige çyrmaga çağyrmakda we ekstremistik hereketlerde ayplady. Soňu bilen Alsinov diňe yigrenji ozukturmakda ayplandy. Bu onuň 2023-nji ýylyň aprelinde Ismurizino owasynyň geçirlen yurisdikw eden çykyşy bilen iltysiplidir.

Alsynof we onun goldawçylary applamalaryň fiaty matlaaplydygyna aýdyp ölerdi reddettiler. 19-Janwarda Kremliň metdowy ötüwke geldi Dimitri Peskov, Paskarta standa ak ýagdaýlar täze "Ol ýerde köpçülüklüň bidüzençülikler ýok" diýdi.